üstüm-başym o nähili? Gül ýaly kaka sana oňaryşdyrdym hawa. Doglan günüň baraňda barabir azjyk bezelip-beslenip barsaň gowy-da. Sebäbi myhmanlar barýar-da. Şonuň üçin doglan gününi gowy edip, toý edip bellärler. Sag-aman gidip gel kakasy. Bolýar. Ýöne bir nesip bolsa bir diýäý. Aý, keýwany, bir nesip bolsa bolmasa-how meň şu gün işim ýok, şo taýyk gitjek men. Bar işim şoňa gitmek indi meň. Düşündiňmi, şonuň üçin men giderin. Şonda-da bir nesip bolsa diýseň gowy-da. Aldyň-aý walla. Barybir gitjek how. Boldy dämi, seredişdir dany. Hawa, gül ýaly. Kemiň ýok, gidiber. Ananda gitdim men. Ýöredim onda. Bor, sag-aman gidip gel. Taňyrguly goňşy, gurgunmyň? Gurgunmy, oňatmy goňşy? Bu näme bolup gelşiň nebela? Näme it daladymy? Haý goňşy, it dalan bolsa mundan gowy bordy. Kakasy. Haý. Bu ne boluş? Buna bolmady. Waý, näme boldy? Muny nädip geläpsiň eşikleňi? Aý, ýetibilmedim-ä. Wiý, barmadyňmy ýaş toýa? Baryp bolmady, täzeden hany. Täzeden geýindir ugrat. Ýene-de geýinjekmi indi? Ýör, ýör, hawa, gijä galmakam, ýör. Keýwany, ýaňkyma ol ulaga mündüm-ä. Hawa. O kostýumyň ýary gapjatda ýyrtyp alyp ötägitdi-aý walla. Aý, Özi bolmajak bolsa bolmaz eken. Hany bir seret indi täze gijä galmakam bir gideýin-ä Men baraýyn. diýenimi edäýmediň-dä bir, nesip bolsa diýäý diýdim-dä. Al toty guş ýaly şol gaýtaladyň durduň-aý. Şu nesip bolsa bolmasa barýan-ow hany göreýin, şu barýanmy men baramokmy hany. Wah, Ha bolsa gitdim men. sag-aman gidip gel onda, näme diýeýin. Boldy. Kim-aý? Men, men. Waý, kakasy, hi-i, toba. Men, Bu men. näme gara laý bolup geläýipsiň, näme boldy? Aý, ol bir maşyn bar-a, üstümi laýdan dolduryp gitdi, keýwany, ýör. Görýän, ony şu gün seňki şowuna boljak Aý, däl öýtýän. eşigi çalşaly ýör hany. He, toba, waý. Hany, keýwany, indi bir seredişdiräý. Ýaňam ol maşyn geçdi-de üstümi Durşuna laýdan dolduryp gitdi-aý walla. Ozalam-a gijä galyp barýan ol. Men ýaňy aýtmadym saňa, nesip bolsa diýip aýdaý diýdim-dä, kakasy. Aý, keýwany-ow, men başga işim ýok diýen, nesip bolsa bolmasa men barjak-ow. O adamlar turmaka baraýyn-a, gitmäkäler men. Ozalam gijä galdym. Şonda-dam diýseň oňat-da Oňat dälmi? Oňat gül ýaly. Bolýa, gitdim men. Ýagşy. Sag-aman edip git. Bolýa. Kim sen? Men nesip bolsa ärimdim. Waý, kakasy, indi näme boldy? Üstüme suw pürkdüler, suw dökdüler, suw sepdiler. Bolman wara aýtmadym men saňa nesip bolsa diýip gidäý diýdim-dä. Hany ýör keýwan, ýör. Aý, borlaý.